Krokodil ýa-da gurbaga bir iýlermi diýmeň? Köpümide bugün bolsa hem Amerika geleňizde giň görmek sözüni köp ulanmaly bolsaňyz gerek. Ata watan dünýäde gepleşiginiň bu sanyna krokodil has anyk aýtmak gerek bolsa, alligator iýmek ýa-da bişirilen gurbaganyň aýagyny dadyp görmek üçin onlarça adamyň nobaty durup garaşýanyny ýazyp etdik. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kaliforniýa ştatynyň merkezi şäheri Sacramento şäherindäki Foodland 2023 sergi we festivalyna gatnaşdyk. Gurmanlaryň ýagny tagamlary dadyp görýänleriň festivalyny dünýä aşganatyndan onlarça nahar dadyp görmek mümkin. Hormatly tamaşaçylarymyz, ata watan dünýäde gepleşigimiziň täze sanyna hemmeňizi hoş gördük. Gepleşigimiziň bu sanyna Sacramento Foodland festivalynyň size ýöldänýär. Bu festival 2019-njy ýylda Kaliforniýanyň Berkeley şäherini öz işine başlaýar. Dünýä aşganalarynyň şu bölümi her ýyl millionlarça mehmany kabul etýär. Festivala girmek üçin $5 tölemeli. Emma haýty nahary dadyp görjek bolsaň, ol nahar üçin aýratyn tölemeli. Biz size käbir tagamlardan ýazgylar getirýär. İlki bilen krokodil tagamynyň başlaýar. Görüşüňiz ýaly alligator dadyp görmek üçin onlarça adam garaşyp dur. Belki de şol garaşýan adamlar gurbagy aýygyny howlukýandyr. Bu naharlar bizim üçin geň bolup biler. Emma geňdir dünýä. Elbetde her görün tagamymyzdan dadyp görebilmedik. Orta beýleki deňiz önümleriniň bişirilýän ýerine gelýär. Deňiz önümlerinden her hili tagamlar dadyp görmek isleseňiz, şu festival size garaşýar. Bu deňiz önümleri eneşeýle bişirilýän eken. Biz siziň üçin gündüz hem akşam ara hem käbir viza şekilleri ýazgy edip aldyk.
Yapon kuhnyasından käbir naharlar dadyk gördük. Şonu esasanım tavuk we balyk önümleri biziň saýlanmaz boldy. Yaponiýaly kursaşlarymyz kän bolanlygy üçin belki de özüni şekendir. Aslynda Hataýly kursaşlarymyz hem köp, emma olaryň kuhnyasyndan dadyk göreýli diýmedik. Yakyn Unnugir aşganatynyň diňe bir wekel bar eken. Bu ýerde tanyş naharlardan diňe döner bar eken. Elbetde, Türkmen palawyny şu ýerde satyşyny gurnap bolsa, Türkmenistanyňy hem milli tagamlarymyzy tanıştyrdyňmyz bolar. Elbetde, köp pul gazanmagam mümkin. Festival diňe bir nahardadyk görmek üçin näl, eýsem maşgalaňy bilen gelseňiz, çağalara oýnamak, wagtlaryny gazakly geçirmek üçin bir näçe mümkinçilikleri bar. Festivalyň çägini el önümlerinden ýasalan beýleki sowatlyk önümlerini hem satyn alyp bilersiňiz. Bu festival Amerikanyň Los Angeles, San Diego, Sacramento, Las Vegas ýaly şäherlerde hem her ýyl geçirilýär. Bu Dünya Aşganasy Festivaly häzirki wagtda günwatar Amerikanyň iň uly festivallaryndan biridir. Foodland Sacramento'da 185 merkezde dürli naharlary dadyp bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz ata watan dünýäde gepleşiklerimizde size häzir eçenli Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bir näçe şäheriniň, şeýle-de Türkiýanyň dürli sebitleriniň gepleşikleri ýetirdik. Ol gepleşiklerimizi Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomaşa edip bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, gepleşigimiziň hem aýatkäriň makul hyzmat terjime merkezligini ýere gelende belläp geçeli. Hormatly tamaşaçylarymyz, gepleşiklerimiz boýunça belliklerinizi, tanqidlaryňyzy, şeýle-de gymmatly maslahatlaryňyzy tesbirlerde ýazmagy unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek, häzirlikçe hoş sag bolan. Onun näme? Ata Watan dünýäde gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolan. Gepleşigimiziň sponsory Makul Mesajı Merkezi.